Çarşanbä güni Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedow resmi sapar bilen Azerbaýjana bardy. Bu barada TDH habar berýär. Türkmen liderini Bakuwun Gaydar Aliýew adynaky halkara aeroportuny resmi adamlar garşy aldy. Soňra ýokary derejeli mihman üçin Bakuwda resmi garşy almak dawarasy geçirildi. Iki döwletiň baýdaklary dikilen meýdançada hormat garawuly nizamy düzüldi. Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew prezident Berdimuhamedowy garşy aldy. Dawaranyň çägini iki ýurduň döwlet senalarynyň ýanglanmagyndan soň prezidentler iki tarapyň wekiliýet agzalary bilen tanyş boldular. Azeri mediasyndan ma'lum bolşuna görä resmi tanışdyryş çäresinde prezidentleriň wekiliýet agzalary bilen elleşip salamlaşman, diňe kelle kakşyp salamlaşanyklaryny görmek bolýar. Resmi garşy almak dawarasyndan soň Türkmen Azeri wekiliýetleriniň arasyna döwlet başlyklarynyň gatnaşmagyny ýokary derejeli giňeldilen duşuk geçirildi. TDH-nyň habaryna görä duşuklardan soň iki ýurduň ministrlikleriniň we pudak edaralarynyň arasyna iki taraplaýyn resmi namalara gol çekildi. TDH-nyň maglumatlaryna görä Türkmen tarapy Azerbaýjan bilen transport, sowda we humanitar ugurlarda hyzmatdaşlygy ösürmegi maksat edinýändigini aýdýar. İki ýurduň döwlet başlyklary Hazar deňzinde hyzmatdaşlygy ösürmek boýunça çykyş edip gelýär. Türkmen lideriniň Azerbaýjana edýän sapary Türkmenmaşy halkara portunyň koronavirus keseliniň ýaýramagynyň öňüni almak çäreleri bilen baglykda ýapyk saklanýan wagty amala aşyryldy. TDH-nyň maglumatyna görä prezident Berdimuhamedowyň Azerbaýjana edýän resmi sapary prezident Aliýewiň çaklygy boýunça amala aşyrylýar. Türkmenistanda denanlaryň sürüjilik şahadatnamalary almakdaky we täzelemekdäki kynçylyklary dowam edýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy bilen söhbetdeş bolan paýtagtly onlarça aýal-gyz möhleti dolan sürüjilik şahadatnamalaryny indi 1 ýyl bäri täzeläp bilmeýändiklerini aýdýarlar. Geçen ýylyň başynda aýal-gyzlar 10 ýyl möhleti dolan sürüjilik şahadatnamalaryny çoğunludaky polisiýa edarasyna tapşyrdylar. Aradan 1 ýylyň geçendigine garamazdan şahadatnamalary çalşyp bermeýärler. Edaranyň şäherleri munyň sebäplerini hem düşündirmeýärler. Olar diňe öňkü düzgün entek aýal-gyzlara berilmeýär diýmek bilen çäklenýärler diýip gidlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 11 martda gurrun berdi. Ýatlasak Türkmenistanda denanlaryň sürüjilik şahadatnamalarynyň ellerinden alınmagy, täzesini alyp bilmän, möhleti geçen dokumentlerini çalşyp bilmän çekýän kösünçlükleri 1 ýyla golay wagt bäri dowam edýär. Geçen ýylyň başyndan paýtagtyň sürüjilik mekdepleriniň tas ählisine aýal-gyzlary okuwa kabul etmek hem edildi. Ýöne habarçy şu ýylyň ýanwaryndan başlap Aşgabatyň 6 sürüjilik mektebine aýal-gyzlaryň okuwa kabul edilip başlanandygyny aýtdy. Ol bu täzelikden soňra denanlaryň sürüjilik şahadatnamasynyň möhletiniň uzaldyljakdygy barada umytlaryň peýda bolandygyny hem bellidi. Mekteplere aýal-gyzlaryň kabul edilip başlanmagy bilen denanlar 8 martda golay özlerine sowa tökmünde sürüjilik şahadatnamasynyň möhleti uzaldylyp beriler öýtdiler. Ýöne denanlaryň bu umydy puja çykdy diýip Aşgabatly aýal gidlinlik şertinde Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy sürüjilik mekteplerine kabul edilen aýal-gyzlaryň heniz okuwlarynyň tamamlanmandygyny, şol sebäpli olary sürüjilik şahadatnamasynyň beriljekdigi ýa-da berilmejekdigi barada hiç ýyly maglumatyň ýokdugyny hem aýtdy. Azatlyk radiosy ýokarda aýdylanlar barada Aşgabatyň çoğunludaky polisiýa edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda häkimetleriň denan sürüjileriň ulag hereketini çäklendirmek çäreleri indi ençeme ýyl bäri wagtal ýüze çykýar. Emma bu çäreler geçen ýylyň fevral aýyndan başlap hasta güýçlendirildi. Şonu Aşgabatyň polisiýasy köçelerde awtolog sürüp barýan denanlary saklap, dürli bahanalaryň esasında olaryň sürüjilik şahadatnamalaryny ellerinden alyp başlady. Türkmenistanda denanlaryň we erkekleriň deň hukuklydygyna, ýurdun aýallaryň we erkekleriň deň hukuklarynyň we deň mümkinçilikleriniň üpçün edilmeginiň döwlet kepillikleri hakyndaky kanuny esasında kepil geçilýär. Emma muňa garamazdan ýurtda aýal-gyzlaryň häkimetleri tarapyndan daşary ýurda goý berilmän uçurdan düşürilýändigi, döwlet edaralarynda işleýän denanlaryň dinç wagtyna köçe süpürmek, owa hojalyk işlerine çekilmek we resmi dawaralara gatnaşmaga mejbur edilmek ýaly ýagdaýlara sezewar bolmagy barada Azatlyk radiosy we garaşsyz habar serişdeleri ýygyderli habar berýär. Türkmenistanyň hökümetiniň COVID-19 virusu bilen bagly ýurtdaky karantin zonalary we şol ýerde saklanýan adamlaryň sany barada maglumat bermekden saklanýan wagtynda daşary ýurtlaryň elçixanalary öz raýatlaryny Türkmenistana barmakdan saklanmagy çagyryp, olaryň karantina düşmeginiň ehtimallygyny duýdurýarlar. Şol wagtda Türkmenistanda kesellänleri anyklamak boýunça işler geçirilýär.
Azatlyk radiosynyň martdaky habarçylaryň söýlerine görä şu gün welaýatyň jemgyýetçilik ýerlerinde şol sanda demir ýol wokzallarynda adamlaryň gyzgyny barlanýar. Marda meselen wokzalyň girilgetinde plasmas pistolet görnüşli gural bilen gyzgyny barlaýarlar. Onu adamlaryň maňlaýyna çak bilen 25-45 sm aralykdan çeneýärler diýip mardaky habarçymyz 11 martda habar berdi. Mundan öň azatlyň habarçylary käbir ýagdaýlarda şol sanda Türkmenabadyň aeroportunda adamlaryň gyzgynyň termometr bilen barlanýanlygyny habar beripdi. Häzirki wagtda äkli halkary uçarlar Türkmenistanyň gündoğurundaky Türkmenabad şäherinde gonýar. Uçarlaryň äkli ýolagçylarynyň gyzgyny barlanýar. Şeýlede Türkmenabadda koronavirus bilen baglylykda gödökçülük astyna alynýan adamlaryň karantin zonalary ýerleşýär. Habarçylarymyzyň söýlerine görä soňky günlerde Türkmenabadyň ýokunç keseler hastaxanasynyň ýanyndaky çadır lageri bu ýere getirilýänleriň sanynyň köpölmegi sebäpli esli giňeldilipdir. Bu ýerde geçirilýän barlyklaryň wagty hem adamlaryň karantinde saklanýan wagt möhleti 28 güne çenli uzaldylypdyr. Şol bir wagtda şu günler Aşgabatda jemgyýetçilik transportynda araççylyk işleri güýçlendirilýär. Türkmenistanyň kronikasy neşriniň maglumatyna görä Aşgabatda COVID-19 virusynyň ýaýbanlanmagynyň öňüni almak maksady bilen şäher awtobuslary her gatnawyndan soň chlor bilen ýuwulýar. Köşi 8-nji mikroraýon awtokombinat parahat 7 trapçaty Tekebadary we beýleki duralgylarda jemaat edaralaryň işärleri awtobuslarda etki we dezinfeksiýa serýişdeleri bilen oturuşlary, tutabaçlary we gapylary ýuwýarlar diýip neşir 10 martda habar berýär. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylaryň söýlerine görä 11 martda mugallimlere paýtagtda orta mektepleriň karantina ýapylmagynyň ähtimallygy aýdylypdyr. Mektepleriň duşanbe günden başlap ýapylyp biljekdigini emma goşmaça görkezmän garaşmalydygyny aýtdylar diýip habarçymyz paýtagtyň mugallimlerine salgylanyp habar berýär. Onun söýlerine görä medisina maskalaryny dakynmak gadagançylygy hem ýene bir gedek nyktalypdyr. Şol bir wagtda habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan Aşgabatyň orta mekdepleriniň okuwçylary we olaryň enatalary özlerine karantin barada aýdylmanlygyny habar berdiler. Mundan başga habarçylarymyz ýurduň türmelerinde bendileriň ýanyna barmagyň gadagan edilenligini we diňe olaryň ýygynyň eltilýän zatlaryň geçirilýänligini habar berdiler. Türkmen häkimetleri özleriniň alyp barýan bu çärelerini kommentirlemeýärler. Şol bir wagtda Türkmenistana baranlaryň karantina salynýanlygyny daşary ýurtlaryň elçihanalary hem habar berýärler. 2020-nji ýylyň 5-nji martyndan başlap Türkmenistana barýan ähli halkara reisler ýolagçylaryň hökmany barlygy hem analizleriň alynmagy üçin Türkmenabadyň aeroportuna gonýar. Ýolagçylar öz hasabyna içerki reis bilen Aşgabada ugradylýança netijeleriň alynmagy üçin 10 sagatlyk şol ýerde saklanýar. Testin pozitiv netije beren ýagdaýynda ýolagçy adamdan 14 günlük karantina salynýar diýilip Fransiýanyň Türkmenistandaky elçihanasynyň 10 martda çap edilen maglumatynda aýdylýar. Şeýle bu maglumatda Türkmenistanda barlyk geçirilmeden daşary ýurtlaryň ýurtdan çykarylmagy bilen bagly wakalaryň bolandygy aýdylýar. Bu ýagdaýda şol çäreler güýjünde saklanýança Fransiýanyň raýatlaryna uly zerurlyk bolmasa islendik saparlary ýatyrmagy nyktap maslahat berýäris diýilip elçihananyň maglumatynda aýdylýar.